köngül. Bilmedem hiç, qaýsy derdiň müptelasydyr köngül. Ýa Rab, ol bir biwepanyň çok höwäsidir köngül. Işk derýadyr, düýbi ýok. Hicran bir otdur, öçme ýok. Işga meýletgen bu otlarga ýanasydyr köngül. Bilmeýem atmış özün, ışk oduga perwanedek. Imdi bilmez çäresin kim, ne kılasydyr köngül. İsa'nın demi muhal, Lukman o yerde güngül al. Ýa Rab, bu derdiň, bu hal, ne iş dowasydyr köngül. Gerçi ışkyň derdidir, diwanayı, can apatı. Aşna ähli, bu gamny daim aýasydyr köngül. Niçe mehrem bine walar, tapdylar ondan nowa. Mani geden andan meni, bagtym syýasydyr köngül. Ýyglaýyp magtym guly, dergäke ardyň edewer. Ne üçin köp ýyglagan, bir gün gülesidir köngül.